Bismillahirrahmanirrahim. Siratun Nebi sallallahu aleýhi we sellemiň 35-lenji kysmatynda karar tapyp dus. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň öýüne müşrikin Mekge muhasara etdiler. Takryban on iki dän, on bir däne bibaşdy. Serkerdesi Abu Jahl. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Allah tebarek we tealanyň kudratyny görkezip bularyň içinden ötüp gaýtdy. We bularyň kelleleriniň üstlerine, ýüzlerine topuram sepdi, şuny habar tapmadylar. Abu Jählu ýaranlary garap du, garap du, garap du, ertir boldy. Bul halaty başga bir bigaraz görenti uzakdan. Gelip sorady, aýtdy ki, Eý Abu Jähl, näme üçin bu ýerde dursuň Muhammediň öýüniň gapdalynda diýdiler. Hemme kim bilip galdy, ýagny ýagtylyk boldy ertir. Abu Jähl aýtdy, Işiň bolmasyn diýdi. Bizler Muhammede işimiz bar. Ýaňky adam aýtdy ki, Muhammede işiňiz bolsa, Muhammedi görmediňmi? Ýa-a. Seniň küftüňe küftüni degir, gapdalyňdan ötüp gitdi we ýerden bir zat alyp sizlere tarap taşlady diýdi. Şunçanam bilmediňizmi? Abu Jähl diýýär, kellelerini silkip görse, kellesiniň üstünden topur gaçýar. Dostlarynyň topur gaçýar kellesiniň üstünden. Ana soň Abu Jähl diýýär, ýaňky hem diwarlar bilen çapalaşyp içeri bardylar ki, bu ýatan kimkä onda, ýaşyl donam üstüne alyp ýatyr diýip açsalar, Hezreti Ali razyýallahu taala anhu. Abu Jähl bildi ki, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam gidipdir, çykyp görmän galypdyr. Hezreti Ali razyýallahu taala anhunyň el-aýagyny daňdylar-da, Käbä tarap alyp gaýtdylar. Gaýry Pygamberimiz sorýurdy, amma Hezreti Ali agzyny aşak adam bol. Agzyny aşak adam, Pygamberimiz ifşa etjek adam, öz janyndan tir bolup, janyny kurban edip Pygamberimiziň ýerinde ýatmýar. We Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň gyzlary Hazreti Fatimany ikilenji hijride, ýagny şu ýerden iki ýyldan soň, ýagny şu zamandan iki ýyldan soň Fatyma inemiz bilen izdiwaç etýärler. Tefsirlerde getirýär siretlerde. Hazreti Aliden görä Fatyma kimiň lyýakady bardy ýagny? Hazreti Fatyma lyýakady Hazreti Aliňki bardy. Pygamberimiz üçin köp fidakarlyk etdi. Birigem taryh yslamda ýazylan ana şul gijäň fidakarlygy. Ýagny taýýar ölüm özi, taýýar ajal özi. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň jaýynda ýaty öljek ýagny ölse şahadat nesip boljak. Şul andaza fidakarlyk pygamberimize görkezdiler. Ana soň Hazreti Abu Bekr Syddygyň öýüne baryp pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Hazret Abu Bekriň kilkinden çykdylar 27-lenji gijeti safar aýyň. Safar aýyň 27-lenji gijesinde Abu Bekr bilen kilkinden çykyp hereket etdiler. Indi bu ýerde musallamdy ki, müşrikini Kureýş Pygamberimizi derrew Medinäniň ýollaryndan-da agtarardy. Medinäniň ýollaryny beklardy, Medinäniň ýollaryna paýbentlik ederdi. Pygamberimiz munça syýasaty bilýärdiler. Ana bul Medinäniň asly ýol bolsa Mekgäniň şamal tarabyndan gitýärdi we Medinä aýlanyp barjak bolsa bolsa Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Mekgäniň junup tarabyndan Ýemen tarap hereket etdiler. Ýemen tarap gidendir diýip kellesine-de gelmedi olaryň. Ana Pygamberimiz bolsa Ýemen tarap Mekgäniň junubyndan hereket edip goýberdiler Abu Bekr bilen. Ýagtylyk bolynça takryban bäş kilometr ýörip Sur daga bardylar. Kuý Sura bardylar. Kuý Sur beter bir bülent dagdy. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Abu Bekre aýtdy ki, Bizler diýdi, awza ýagşy bolynça, merdim sal bir bir halatlar ýatyşynça diýdi, şorda güzara ederis diýdi, Sur dagynda. Ana soň Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Abu Bekr bilen Sur daga çykmaklyga hereket etdiler. Sur dag beter dikgete we daşlary känti maýda-maýda daşlary. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam daga çykyp barýan bile aýaklary zahym boldular. Aýaklary agrydylar, hereket bolmady indi. Abu Bekr Syddyk çünki arrykdylar, çälekdiler. Hazreti Abu Bekr Syddyk Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamy mübarek şanalaryna göterip aýny dagyň kullasyna çil alyp bardy. Dagyň depesine bardylar, Sur dagyň, şo ýerde bir gar baty banamy Gary Sawr. Şul dagam şonuň adyna ýat bolýoty. Ana soň Abu Bekr Syddyk bilen Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Sur daga girdiler içeri. Abu Bekr aýtdy, Ýa Resulallah, siz duruň diýdi. Men owal bir çukurlygyň içini bir göreýin, çig edeýin, kaýsy bir ezýet we azar berer ýaly zat bolmasyn ýene diýdi. Bul Abu Bekriň fidakarlygyty. Ana soň Pygamberimiz daşarda durdular. Abu Bekr Syddyk razyýallahu taala anhu. deşigiň içine girdiler, garyň içine, magara, girdi, içini päkledi, safa etdi, gördi üç däne deşik bar, garyň içinde. Abu Bekr Syddyk şartda lybasyny, çadyryny ýyrtdy-da, bir ketdeken deşik bardy, muňa tykdylar lybaslaryny, ýyrtyp. Ondan soň ýene iki däne deşik galdy, maýdarak-maýdarak. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtdy, Geliberiň diýdi, indi içeri amin diýdi. Abu Bekr özüni şöt uzyn taşladylar-da, iki aýaklaryny şol ýaňky deşiklere tutdular. Deşigiň alyna iki däne aýagyny goýdy, Pygamberimiz aleýhissalam böyle gapdalynda gelip oturtdylar. Ana soň Resulullah sallallahu aleýhi we sellem oturandan soň, çünki ýadan te, gijidem uky ýokdy, Abu Bekr Syddygyň uýluklaryna kellesini goýdular-da, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam istirahat etdiler. Ukladylar. Ana şul halatda Abu Bekriň üstüne bir hal geldi, nä rakam? Şul deşikleriň içinde ýylan bar ekeni. Abu Hazreti Abu Bekr Syddyk razyýallahu teala anhunyň aýagyndan çokdy ýylan. Abu Bekr çynany bikarar boldular, çynany hawsalesi gitdi, gorjanmady, şokunlamady pygamberimizi turuzmaýyn diýip munça fidakarlyk. Pygamberimiz oýanmasyn diýip, Hazret Abu Bekr Syddyk her gança çydap gördi, çünki ýylan çokanty ary däl tol. Ana soň Hazret Abu Bekr çydabilmediler, gözüniň ýaşy çykyberdi, pazyrra-pazyrra. Ana bul gözüniň ýaşy damyp, sakgal mübäreginden gelip Pygamberimiziň üstüne damdy. Bihabardy Abu Bekr. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bildiler ki, Abu Bekr aglap otyr. Pygamberimiz ýerinden turdylar aýtdy ki, Eý Abu Bekr, saňa näme bolýar diýen bilen, Abu Bekr aýtdy, Ýa Resulallah, çokuldym diýdi. Kaýsy bir zat meni çokdy. Ana soň Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Hazret Abu Bekriň aýaklaryny sypalap agzynyň luabyny, agzynyň tüýküligini çaldy, fawran dert aram boldy. Abu Bekr Syddygyň aýagynyň derdi aram boldy, ýagny teskin tapdylar. Ana soň munda ulama-i kiramyň agzyndan bar-bar ustazlardan eşitdik. Şol ýylan Abu Bekriň aýagyny çokanty düşmendarlyk üçin däldi. Ýylan Allahnyň farmany bilen çokandy nädip? Ýylan bolsa Pygamberimiz aleýhissalatu wessalama yşk-u alakasy tapyldy birden. Pygamberimize yşk alakasy tapyp görjek boldy. O deşikden geldi Abu Bekir letden tykdy, bu deşikden geldi Abu Bekir aýagyny tutdy mejburdy. Ana şödüp Abu Bekiriň aýagyny çokdular, Abu Bekir aýagyny tartdy Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň didaryny görüp aldy diýip bödip ulama-i kiram agzyndan eşitýus ustazlara muny aýdan. Ana soň ýylan börden çygy gitdi. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň luaby dähenden Abu Bekriň aýagy gunady, teskin tapdy. Soň siretlerde getirýär, Hazret Abu Bekr pygamberimizden soň iki ýyl-u iki aý, eger kem ýa biş aýdan bolsam, maaf ediň, iki ýyl-u iki aý Abu Bekr hylafatlyk etdiler. Ana hylafatlyk edip Abu Bekri birden yza tutdy, beste bedenine lerze geldi. Soň siretde ýazypdyr ki, ana şul Abu Bekr Syddygyň ajaly şu ýylanyň zäherinden boldy diýür. Ahyr ýaşlarynda bul täsir edente ýylanyň zäheri ana şonuň elinden Abu Bekr Syddyk razyýallahu teala anhu şahadat derejä ýetiş gitdiler. We Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam hem häli geler üstünden Medinede bir aýal ýahudi zäher berenti Pygamberimize. Ana şu zäheriň elinden Pygamberimiz wefat etdi, olam şahadata ýetiş gitdiler. Hazret Omar şehit, Hazret Osman şehit, Hazret Ali şehit, çar ýarym şehit Pygamberimizem şehit. Ana şahadat derejä bular ýetişdiler. Hop soň Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamy bul garda goýalyň, hany indi müşrikin nätdi? Hazret Ali razyýallahu teala anhunyň el-aýagyny daňyp, ýaňky Abu Jähl garyp ki diwana bolsa. Çynany şokunlyýor, wagyrýor, Hazret Alini depýo, saçyndan tartýo, Käbäň ýanyna getirdi. Başgalaram geldiler emez ýygnaşyp, Näme gep, näme gep? Mana şunýan gep diýo, Muhammedi gaçyryp goýberdi billeriň elimizden, şyl etdi diýor. Ali jaýynda ýetite. Aliden başga hiç kim bilen ýok diýip muny urdular, urdular. Amma Hazret Ali bir kelime agzyndan çykarmady. Bilem ýok diýdi, fakat şunçalyk. Ana soň, şartda bular meşwere etdiler ki, Alini goýuň jaýynda diýdi. Sizler Muhammediň iň ýakyn dostuny tanýorsyňyzlar-a Abu Bekr diýdi. Ibni Kahafaň ogly, Abu Kahafanyň. Sizler şartda Abu Bekriň öýüni baryp talaş ediňizler. Ana soň müşrikin misli bir diwana jynny şekilde çapalaşdylar Hazret Abu Bekriň öýüne. Geldiler. Abu Bekriň derwezesini kakdylar. Hazreti Abu Bekriň gyzlary Asma razyýallahu teala anha, öple maýda gyzdylar. Hazret Asma, Aýşe inemiz içerde bardylar. Hazret Asma daşary çykdylar aýtdy ki, haýr etmeň. Aýtdy ki, ataň nirde? Bilem ýok. Muhammet nirde? Bilem ýok. Haz ýaňky Abu Jahl la'in gustah ýaňky Hazret Asmany bir şapbat urandylar. Ýaman gaty urdular. Şu şapbadyň degmekligi bilen Hazret Asma jaýba-jaý ýykyldy we hatda gulagyndaky gulakhalkadam güşwara ýere gaçanty diýýär. Bul andaza gaty uranty. Bedahlak adamdy bul, biterbiýe. Ana soň bolsa bildi ki bördem hiç kim ýok, agtardylar ýok, talaşy ýok. Pes dubara gelip bular jelse aldylar. Istirary jelse öz işlerinde aldy müşrikini Mekge. Jelse istirary alyp elan etdiler. Aýtdy ki her kim diýdi, Muhammet bilen onuň dosty Abu Bekiri getirseňizler zinde ýa murda fark etmiýor. Zinde getiriň ýa murda getiriň, Abu Bekir bilen Muhammet äkelseňizler jaýza bar diýdi. Jaýza näme? Ýüz däne mady urkaçy düýe beriljek diýdi, ýüz däne. Öpüle araplaryň içinde düýe beter muhimdi. Misli mana şipileriň baryp duran lüks motory ýanakdana. Ýüz däne-de mady düýe beriljek diýip elan boldy. Ana indi her bir haý-hawasa düşenler, hersi hawa giriftar bolanlar, hop, dünýäniň damyna gaçanlar ýygnanyşdylar hemmesi gödekler. Ýygnanyşdylar aýtdy ki mana men getireris-de men getireris. Bular hemmesini wada berip çaşyrdy. Indi bular Mekgäniň her bir çykyş u girmek ýollaryny beklediler. Hemme jaýa paýra goýdy, paýbendi goýdular. Bir hal bolup galdy haýýalasalalyk Mekgäniň içi. Lakin hiç faýdasy ýokdy, Pygamberimiz Sur dagynda aram ýatyrýordy dosty bilen. Ana soň bolsa bular Medinäniň ýollaryny garyp ýarym ýola çil çapalaşdyra atly. Her ýerler gezdiler, amma ýok hiç Hazret Abu Bekr bilen Pygamberimizden habary ýok. Ana şul halatlarda bolsa bäzi jawanlar diýer, Gelindi şu tarabam göreli diýip Ýemen tarabam gitdiler. Ho bäş kilometr pygamberimiz ýörinte. Ana soň bolsa bular Sur daga bardylar. Sur dagyň atraflaryny gördi gördi bular läwdeler şoňa-da hatda çykyp bardylar pygamberimiziň yzyndan Sur daga. Sur dagyň kullasyna çykdylar ýüzdi ýaljaklarda. Ana soň Abu Bekr Syddyk eşitdi bulaň seslerini. Awazyny eşitdi, şowhunlaşyp Muhammet, Abu Bekr gygyryşyp ýörler. Hazret Abu Bekr Syddyk Pygamberimiz aleýhissalatu wessalama aýtdy ki, Ýa Resulallah, geldi bular böre. Indi tutularys diýdi. Soň diýdi Abu Bekr Pygamberimiz intizar etdiler garyň içinde. Müşrikiniň Abu Bekr aýtdy, aýagyny hatda men gördüm diýdi. Meselem mana bul çukurlygyň içi bolsa şu ýerde durlar gelip ýani. Indi jür'et eden ýok ki şul çukurlygyň içine girip garasalar. Allatagala depede görüp dur-a. Nigahban Allatagala ýany. Agerni bular bardylar yzlap. Abu Bekr aýtdy, Ýa Resulallah, eger aýagynyň aşagyna garasa bizler tapar diýdi. Pygamberimiz aleýhissalam aýtdy, Abu Bekr wer hata bolma, inna la tahzan, innallaha ma'ana diýdi. Gorkma, gamgyn bolma, Allah bizler bilen diýdi. Abu Bekr aýtdy, Ýa Resulallah, janymdan korkam ýok, men bir, bir am adam men, ölenimde näme, ölmedigimde näme? Amma eger siz şöde tutulyp, eger Hudaý nehasta, üstüňize bir halat gelasa, ummat taba bolar, ummat berbat bolar diýdi. Pygamberimiz aýtdy, War hata bolma. Ikilenjiniň üçlenjisi Huda bolsa nämeden korkýarsyň? Abu Bekr hemişe aýdyp ýörýärdi şony, Ikilenjiniň üçlenjisi Huda, menem şoň içinde şamyl diýerdi ýani. Ana şol Abu Bekr iftihar etýärdiler. Hudanyň kudraty bilen müşrikin şu aýagynyň aşagyna garamadylar. Aýagynyň aşagyna garasa görerdiler, amma ýok akyl huş köz gözlerini kör eden Allatagala tapman pes gaýtdylar yza tarap. Ana soň Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam şol jaýda takryban üç günläp zindegi ýetdiler. Üç günläp zindegi ýetdi takryban juma güni, şenbi güni, ýekşenbe güni. Üç gije şu ýerde oturdylar, juma gije, şenbi gije, ýekşenbe gije. Takryban ýekşenbe gün soň o ýerden çykyp hereket etýärler. Ana indi Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam we Abu Bekr näme iýsin? Onam ilaç edentiler. Abu Bekriň bir ogly bardy, beter bir çälek, gaýratly, himmetli Abdulla diýerdi. Abdulla bin Abu Bekr. Abdylla diýer, Gündiz bolsa müşrikiniň geplerini eşitýärdi, Mekgä gelip, hemme geplerini, planlaryny, desiselerini eşitýärdi. Gije hop pugta bolandan soň, abaýlap gelip pygamberimiz bilen atasynyň ýanyna gelip nan getirýärdi. Nan getirip Mekgäniň ahwallaryny aýdyp berýärdi. Mana bu gün öra iberdi nefer, bu gün börin beklediler, bu gün o boldy, hemmesini karguzary berýärdi. Soň Abu Bekiriň bir çopany bardy, gulamdy, Amir ibn Fuhaýr diýerdi. Amir ibn Fuhaýr bolsa, Hezret Abu Bekiriň gulamy bolýardy, gije şam bolandan soň goýunlaryny hereket berýärdi daga tarap. Çopan dana ony kim yzlap ýörsün. Daga tarap goýunlaryny alyp gelýärdi. Abu Bekiriň ogly aýak yzy gelip, daga gelen ol aýak yzynam ýogadyp gaýtýardy daga çile. Dagyň aşagynda goýunlaryny saklaýardy. Abu Bekr we Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ýaňky goýnuň süýtlerinden sagyp alyp, Mekgäniň şu yssy daşlaryna yssydyp içýärdiler. Daşyň üstünde okarany goýsa, şulandada bişýärdi süýt. Şunça yssy top bilen. Ana soň bul süýtden içip, üç günläp takrybyn şo ýerde zindegi etdiler. Çopan pes dubara, ertir daň atmazdan owal Abu Bekiriň ogly gaýdandan soň, goýunlaryny şoň aýak yzyny sürüp gaýtýardy, aýak yzam ýogalýardy. Ana şödüp üç günläp Pygamberimiz, aleýhissalatu wessalam, şol Sur dagynda galdylar. Üç gün tekmil boldumy? Indi Medinädem awza ýetişdi, ahwal ýetişdi ki, Pygamberimiz bilen Abu Bekir gaçypdyr. Indi olaram war hata. Medinäniň Hazreti Omar daň beste musulmanlar Medine merdim hemmesi musalla boldular. Musalla bolup intizar etdiler Pygamberimizden şunça ahwal alyp bildiler ki, Mekgeden çykypdyr sag-u salym ýaly. Hiç kim jaýyndan gorjanmasyn. Ana olaram Medinäň içinde intizar, müşrikin sergerdan, lakin Pygamberimiz emn-u aman garyň içinde üç günläp ötürdiler. Ana soň üç günden soň bir ýerden hereket edip junup tarafdan Ýemen tarafdan Medinä tarap ýetişiyor. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.